Salam. Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Habarımızın 2023 yılın 27 noyabrına kısanına. Türkmen vekiliyeti Halal Expo 2023 sergisine katnaştı. Vengriya Türkiye'den TV gazalar. Xitaydan käbir yurtları viza yengilligi. Türkmen kickboksçılar dünya çempionatına 3 bürünç medal gabanny. Mehriban tamaşaçılarımız, gelingini olsa haberlerimizde has gengişleyin geçelim. Türkmen vekiliyeti Halal Expo 2023 sergisine katnaştı. 2023 yılın 24-27 noyabr aralığında Türkiye Respublikasının İstanbul şehrine geçirilen Halal Expo 2023 sergisine Türkmenistan'ın vekilçilikli topar katnaştı. Onların arasında Türkmenistan'ın Sevda Fenat Edarasından hem vekil var. Dünyanın 40'dan gowrak döwletinden 5'i goly kampanya İstanbul sergi merkezine guralan ekspozitsiyalarda öz halal önümlerini görkezdiler. Bu sergi her yıl azyk önümçiligi, azyk tehnologiyasy, kosmetika, derman önümleri, dokma ve dini önümleri öndürýän dünyanın öňde barjy kampanýalary gatnaşýarlar. İslam Hyzmatdaşlygy Guramasının geçiren bu özgörüşli sergisinde dünyada halal önümçilik eksport etmek boýunça öňden iş alyp barýan yurtlar bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmak meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Vengriya Türkiýeden TV gabalar. Vengriya şu ýylyň ahyryna çelli Türkiýanyň BOTAŞ kampaniýasy bilen TV gabatda şertnama baglanşmagy meýilleşdirýär. Bu barada Vengriýanyň daşary işler we daşary ykdysady gatnaşyklar ministri Petr Siarto, Türkiye Respublikasynyň Fenagat we Tehnologiýa ministri Fatih Kajır bilen geçiren gepleşiklerinden soňra ma'lum etdi. Türkiýe geljekde Vengriýany energiýa serişdeleri bilen üçin etmekde möhüm orun eýeleýär. Häzirki wagtda Türkiýanyň iri energetika kampaniýasy bilen şertnama baglanşmak üçin gepleşikler geçirilýär diýip Vengr ministri jemgyýetçilik tor arkaly habar berdi. Onun bellemegine göre Vengriya Türkiýeden 2024 ýylyň bahar we tomuz pasallaryna 275 milyon kubmetr TV gaz satyn almagy meýilleşdirýär. Şeýlekem Siarto Türkiýanyň, Russiýanyň we beýleki ýurtlaryň TV gazyny Ýewropa bazaryna iýermekden üstdaşyr ýurt hökmünde hem öz orny berkidýändigini bellädi. Şunyň bilen baglykda Vengriýa bilen Türkiýanyň energetika buýdagyndaky hyzmatdaşlygy täze derejelere çykarylýar. Xitaydan käbir yurtlary viza yengilligi. Xitay Halk Respublikasynyň hökümeti 1 dekabrdan Ýewropa Birleşiginiň 5 ýurdy Ispaniýa, Italiýa, Niderlandyr, Fransiýa we Germaniýa şeýle hem Malaziýa üçin viza yengilligini döredýär. Bu barada ýurduň daşary işler ministrliginiň resmi vekili Mawanin habar berdi. Onun bellemegine göre 2024 ýylyň 30 noýabryna çenli ýokarda bolan ýurtlar üçin vizasyz girip çykmak düzgüni girdilýär. Bu düzgün Sino hökmünde durmuşa geçiriler. Xitay bir taraplaýyn vizasyz düzgünni girdmek bilen Xitay Halk Respublikasy bilen dünýä ýurtlarynyň arasynda adamlaryň gatnawlaryny yeňilleşdirmegi maksat edinýär. Yurdun daşary siýasat edarasynyň vekiliniň bellemegine göre ýokarda bolan döwletleriň raýatlary Xitaýa iş we siýasatçylyk gebelençlerini viza resmiýleşdirmezden onne şunyň dowamyny amala aşyryp bilerler. Häzirki wagtda Xitay diňe Singapur we Brunei sultanlygyndan viza talap etmeýär. Türkmen kickboksçylar dünýä çempionatyna 3 bürünç medal gazandy. Şu ýylyň 17-26 noýabr aralygynda Portugaliýanyň Albufeira şäherine kickboks boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Oňa Türkmenistanyň türgenleri hem gatnaşyp baýrakly orunlary gazanmagy başardy. Bu barada Halkara Habarlar Merkezi habar berýär. Çempionatda gatnaşan türgenler dürli agramlarda ýaryşyp baýrakly orunlar üçin bäsleşdiler. Ören çekeleşikli geçen ýaryşda türkmen kickboksçylar hem üstünlikli çykyş edip medally orunlary eýlemegiň hötdesinden geldiler. Dünýäniň dürli ýurtlaryndan iň güýçli kickboksçylaryň gatnaşan dünýä çempionatyna Türkmenistanyň milli ýygynnasy Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň taliplaryndan ibaret bolup, olar 3 bürünç medal gazanmagy başardy. Ildeşimiz Geldi Muhammed Hojaliýew 75 kilogram agramda çykyş edip, Slowakiýanyň, Täze Zelandiýanyň we Ukrainanyň türgenleri bilen bäsleşdi. Ol bu uğurda 3-nji orna eýeledi. Gurban Muhammed Gurbannazarow bolsa 75 kilogram agramda full kontakt uğur boýunça bäsleşip Portugaliýanyň, Gresiýanyň we Gazagystanyň türgenleri bilen baýrakly orun üçin ýaryşdy we hormatly 3-nji orna eýeledi. Türkmen türgenlerinden Narzulla Bazarow bolsa full kontakt uğur boýunça 71 kilogram agramda çykyş edip
Ol hem Kuweyt'in, Özbekistanyň we Gazagystanyň kickboksçylary bilen bäfleşip hormat minberiniň 3-nji orna geledi. Bayrak goşuryşy dabarasynda Bütün Dünýä Kickboks Federasiýasynyň ýol başçysy Roy Baker hem gatnaşdy we bu ýerde türkmen türgenlerini bürünç medallary, şeýle hem kickboks sporty boýunça görkezen üstünlikli çykyş üçin ýöri teşadatnamalar gowşuruldy. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem bu kir bayranyň ýeňiji eglan edildi. Aşgabatda halkara forum geçirildi. Türkmen vekiliyeti Viyana'da gulluk iş saparyna bolýar. Kuraş 2023 Dünya Çempionatynyň ilkinji tutuluşyklary geçirilýär ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtyndan dol okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.